Salam dostlar, güneşli Amur oblastinden hemmeňize ýalkymly salam. Köp patpişikler meni sorýar. Amurda howa nähirlip. Ha dostlar, Amurda gün şeýleräk başlaýar. Şu an saat 9 bolup gelýär. Hawa temperaturasy şu an 29 gradus. Maylar diýerler hawa hazır. Ýene 1 saatdan -20 aşağına gelmeli. Sonra da mekaniskamız ölen ýokarda işläp bilýär. Hazır ýokarda işleme ruhsat beren oklar. Dawat guruluşumuz şeýle dowam edýär. Şu an hawalar birazcık maýlady. Arada -40 töwerek boldy. Şu temperaturlarda da işlendi. Aman işlem.